Osam Kur'anda men şu wagta çenli göremek ýok Kur'anda. Innallaha ma'al muslimin diýsin Allah. Men Allah musulmanlar bilen diýmekdir Kur'anda. Innallaha ma'al mu'minin diýipdir. Allah mu'minler bilen men diýipdir. Innallaha ma'al muttaqin diýipdir. Innallaha ma'allazina ittaqaw wallazina hum muhsinun diýipdir Allah Taala. Ulama Zahidanyň birinden sorapdyrlar. Molana diýipdirler, bi perişdeler zatlar musulmanlary, zatlary nusret etýär diýip aýtýaňyz, medet etýär diýip aýtýarsyňyz. O şu hemişe ka kyýamat çenli boljak diýip aýtýarsyňyz. Bu Filistiniň jeňi tökenmedi. He? Haçandan bäri 50-60 ýyl bäri bu haçan şu nusret gelmeli diýipdi. Molana jogap beripdir, perişdeler geldi diýipdi. Düşündirjek bolupdyr daňa. Bu da perişdeniň gören zady ýok. Perişdeler geldi diýipdi. Ýöne musulmanlar bilen kafirler tanyman gitdi diýipdi. Haýsy musulman, haýsy kafir? Lubnanyň şu wagt jeňinde ol Abaýyl Bälahim köşde-köşde arka şolaryň zenanlarynyň özi şuňa meňzeş bir zat. Perişdeler geldi diýipdi. Ýöne tany bilmän çykyp gitdi diýipdi. Musulmanyň sen şuň toýuny gözle, merasimini gözle, gedirýän egmaşyny gözle, bolup berşini gözle, etýän mamlasyny gözle, ýalan aldamasaň bolanak diýen oguz bildi. Osam şu musulman dogan Allah Taala ştada sureye Towbe şi aýe bisto se biste çarda. Imanyň tagazasyny iman näme isleýär? Şony Allah Taala aýdypdyr. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kesadaha we mesakinu tardawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulihi we jihadin fi sebilih feterabbasu hatta ýe'tiýallahu bi emrih wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Sekiz zady Allah aýdypdyr. Aýt Erzuhla şu ummatyňa. Eger şu sekiz zat ahabba ileýkum minallahi we rasulihi siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa Allahdan we Allahnyň Resulyndan We jihadin fi sebilih, Allaň ýolunda zähmet çekmeden şu sekiz zat mane bolup alyp galjak bolsa diýýär. Feterabbasu hatta ýa'tiyallahu bi emri, gözleşiň Allanyň azabyna gözleşiň diýýär. Allah men azabym bilen geljek diýipdir. Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýet etmer, towfik bermer diýýär.